hakkında en gowy filmlerin biri. Bay Kaka, Garip Kaka kitabının avtory, maliye işi boyunca Ustad Robert Kiyosaki, milyonlarca adamın durmuşunu ütgüden baylık toplamak boyunca formulasyny gurrun berýär. Bari o yarım saatın dowamında siz bay bolup bilersiňiz. Hem de maliye garaşdyryldygyna tarap ilkinji ädim edip bilersiňiz. Robert Kiyosaki 30 minutdan edip bay bolmaly. Pulun 3 kanuny. 2. Gelin men size pul hakynda köpdürün hatta pikir etmeýänlaryny gurrun bereýin. Meniň pikirimçe 3 tane düzgün bar. 1. Has 2 ýaşymda düşünen adam pul bu näme? Bu sizin garaýyş düşünjeleriňiz. Bu sizin pul hakyndaky pikirleriňiz. Adamlar menden nädip köp pul garanyp biljeğim tory ýa. Men ilki garaýşyňyzy ütgüdüm diýen. Pul hakynda öz düşünjeňizi ütgüdüm. Size diňe şu gerek. Adamlar bilen pul hakynda gurrun edende olaryň pikirine garşy gelýänmi düşünýän. Bu diňe bir pul bilen bagly däl. Bilýäňmi, maşgarada saçak başynda gurulýan käbir temalar bar. Din, pul we mümkin ýene käbir zatlar. Munyň sebäbi her adamyň şolda hakynda dürli düşünjesiniň barlygyna. Mektep muallim bolup işgany Garip Kakanyň maşgalatyny düşünjeşeýledi. Maňa pul möhüm däl. Men üçin pul ören wajyp däl. Men munyň Garip Kakanyň pikirlerini düşünüp başladym. Onun pulu bolan çemeleşmek seýledi. Bay Kakam bolsa heb işi aýdardy. Pul bu mümkinçilikler. Pul sana güýç we azatlyk berýär. Gadyryny bilgin, oňa hormat bilen çemeleş. Ene pul hakynda şeýle dürli pikirler bar. Adamlar biz onu alıp eleriz diýen wagty bu tebegi ýagdaýa urulýar. Ene şu sebäpli pul sizin uly güýje eýe bolan pikirleriňiz bolup durýar. Hasan bilen adamlar bilen söhbetdeş bolamda köplenç togra berýän. Sizin genataňyz size pul hakynda näme aýtardy? Sebäbi şoda hasyl bolýar. Eger de size uniwersitede girmeli, soň iş tapmaly diýen bolsalar, köpsi ene atasyna gulak asmasa da saýlan ýollar şol birdat. Adamlaryň köpsi bay bolmadyk maşgala döweni besýär. Amerikada 60 ýaşly adamyň her 100den biri bay bolýar. Bu da dünýäniň iň bay döwletleriň birinde şeýle. 100den biri 400 ýyl başlap bolýar. Atakmyna 56 ötürüm bolsa döwleti we pensiýa hakyna bagly bolup galýar. Olaryň durmuş ýagdaýy hem aşaklygyna gidýär. Men näme etmeli bolan bolsam siziň her biriňizden şonu etmeli bolarsyňyz. Men öz garaýşymy dogry we beýlekleriň sözüni ünsüz saklamaly. Kimiň maňa pikir berýänini we kimiň garaýşynyň maňa täsir edýänini syňetmeli boldum. Meselem, siz horlanmak isläp dietology tutsaňyz, bir köprek görmeli diýer, beýlekli bu ýandy diýer de gaýnatylan ýa pişirilen ölmeyme gaýdar. Barbar, siz belli karara gelmeli bolarsyňyz. İki tane garşylykly dünýä garaýşy bolan kakam bolan soň, ýer düşünen ikinji adam pul sizi bay etmez. Sebäbi Garip Kakam bay kakamdan köp gadanýardy. Benim şuň gurrun etjek esasy ýalňyşlyklarymyň biri, köp adamlaryň men lotereyada utsam baýaryn diýen pikiri. Emma uly pul utsaňyz da sizi garaýşyňyz öňkülügine galýar. Bu size hiç tat bermez. Pul men bay kakamyň aýdýaly ören güýçli gural. Eger ulan bilseňiz, ol sizi hasta bay eder. Eger ulan bilmeseň hasta mähtäçlige getirir. Men Garip Kakamyň iň uly ýalňyşlygy eger onuň aýlygyny artdyrsalar pul meselelerini çözerin diýen pikirdi. Ýöne her gelek aýlyk artdyrjak şonça da pul meselesi hem artardy. Ýagny näçe köp pul gazandyrjak şonça da mähtäç bolardy. Bu biziň köpüýmeden uly kynçylygymyz. Ahirki düşünen adam oda pul iki görünüşli kynçylyk ötüredi. Birincisi, pul yetmezçiligi. İkincisi bolsa pulun aşy köplügi. Bularyň ikisi de ören möhüm mesele. Bilýänmi, köp adamlar özüni ütgöşük aýratyn pul meselesi bolan ýeketek adamlar haraplaýar. Aslında kynçylyk hem näçde de bar. Her bir adamda, her bir kompaniýada, her döwletde, her häkimiýetde pul meselesi bar. Hemmelerde pul meselesi bar. Bizi gariplara we baýlara orta sınıfa bölýän zat bu meseleni nähil çözýänimizde. Adamlaryň köpüsi näme diýär? Bizim köpüýmiz pul ýetmezçiligi bolan maşgalada öýrübesdik. Tuzak şu ýerde.
Bu bizim garaýşymyza öwürle biz pul gorkuly kazanmasy kynat kazanmak üçin köp işlemeli diýip pikir edip başlaýar. İlki başta men garyp hem mätäç bolmak, aýnadaky ýar ýüzünde görünýänligine düşündim. Bu maňa yaramady. Ýöne men baýlar erwet, doňgyrok, gara söýme we gysyk diýen düşünjeli maşgalada ulandım. Şonuň üçin haçan men baý bolmak isleýänim aýdymda men öz maşgalamyň ruhy gymmatlyklaryna garşy gitmeli boldum. Maňa bu ýeňilişmedi. Şeýle men baý kakamyň öz puluny nähili ussat dolandyrýanyny gördüm. Şeýle pul biznesiň eýeti we maýadar bolupdy, ol hasta baý bolup barýady. Onun ikinci görünüşli meselesi vardı. Aşı köp pul. Men 18-19 yaşında kam olmagan. Oğlum, pullu iki görünüşli mesele var. Ya havul aşı az ya da aşı köp. Haysın saylayan. Ne soru? Men açık neticeye geldim. Mağul aşı köp pulda yaraya. Havu. Bu man hakikattan da yaraya. Men şeýle kynçylyk çekmek isleýän we bu ören gul kynçylyk. Şeýlelikde şu üç düzgüne düşünüp men garaýşlaryň arasyndaky tapawuty, durmuşymdaky mümkinçilikleri görüp bildim. Saýlaw. Baý, garaşsyz we azat adam bolmak çögüt saýlamakdan başlaýar. Pul bu diňe bir saýlawyň işi bolany. 9 ýaşdan başlap 2 kakam bolan soň men olaryň haýsyny dinlemeligimi saýlamalydym. Bu ören kynçylyk bitdi. Maňa zat düşmedi. Men olaryň ikisinde de söýýärdim. Olaryň ikisem ägert adamlardy. Agraýly, özüne anamly dogruçul we rahmetli adamlardy. Men olary söýýärdim. Ýöne olaryň garaýşlary düýp göter tapawutlydy. Biri ýerine bütünle ters gelýärdi. Men olsa olaryň haýsyny dinlemeligimi çözmeldim. Olaryň haýsyna eýermeli, haýsy ýol saýlamaly. Menim netijeye geldim. Bu maňa kyn boldy. Sebäbi bütün maşgalamyň, mektep mugallimanyň maşgalarynyň düşünjesine we anandyna garşy gitmeli boldum. Vietnamdan gelemde men aýtdym. Indi menne bakalawr derece var we kakam. Ha oğlum, sen magistr okumaga gidersiň diýende men belki de gitmen diýdim. Ol aýtdy, onda sen bu iş tapmarsyň, derejäň ýokary bolsa da aýlygyň ýokary bolar. Ha men iş gözlejegim bolamak diýdim. Ol adatça saçak başynda şeýle gurrun açtyrmady, emma bu gerek bolmady. Sen onu doktorluğa almarsın ha? Eger men magistr almasam onu doktorluğa alıp bermeliler diýdim. Bilýärmi, bu edýän işime görä däli sowatlyk derejäň ýokarlygyna esaslanýan hökümet nuswasy. Bu onuň garaýşydy, menki däl. Bir sözi men saýlapdym. Aýtmak isleýän adam her gün ýerden turup men ýene şol saýlaw edýän. Her gün ýerden ýene şol saýlaw. Men garyplygyň ortasynyň ýa baý bolmagyň arasynda karar kabul edýän. Biziň hemmemizde şeýle çözgüt bar. We biziň herimiz şeýle çözgüdi kabul etmeli. Pul akımının kvadranty. Indi pul akımının kvadranty hakynda. Kvadrant türi 4'den gelip çykýan. Kvadrant iş dünýäsiniň 4 görünüşli adamlardan durýandygyny görkezýär. İşçiler, delegaçylar, biznesmenler, hem maýadarlar. Garip kakam hem iş aýdardy. Oğlum, sen üniversitede tamamlamaly, gowy iş tapmaly. Ol men şu ýere göndürdi. Men aýdýan, men baý bolasym edýär. Ejem aýdar, ha oğlum kakaň dinleme. Ejem şepagat üýesi bolan soň, eger sen hakykatdan baý bolmak isleseň, onda hökman lukman bolmaly. Olar köp garanýar. Ejem maňa hünärmen öz başda kiçi biznesiň eýesi, garaşsyz telekeçi bolmak aýdardy. Adamlar üstünlüğe yetesin gelse, ýörüýte hünär, käre eýe bol, santechnik, elektrik, kady, buhalter bol diýerler. Bu adamlar akıllı bolan üçin şeýle diýär. Bular lukmanlar, aklawjylar, mugallimler we olar ortasyndan hakyky beýnesi. Baý kakam aýtdy. Bilýän Robert, sen erwet işçi, sen buýrugy ýerine ýetirip bilen gündelik iş saňa bolanok. Onsaňamdan beýle bir akyllam däl. Edilýär diýdim. Şoň üçin sen gowy şu ýerde bolmalydy. Bu adamlar beýle akylly däl. We ol dogry. Ine näme üçin dünýäniň käbir iň baý adamlar şu ýerde. Olar akylly däl diýene, olar näde akylly adamlary öýlere çekmeligini bilýär. Şu da olaryň esas haýratyndygy. Ýene bir maýadarlar. Maýadarlaryň garaýşy düýünden başgaça.
Olar pullaryň özüne işlemegini isleýär. Olaň sözi şeýle: "Men öz maýamda näçe gadanlarym we haçan pulumy ýynalarym." Köp adamlarda meýilnäme bar, ýöne olar maýa däl ähtiýaçlyk. Maýa daýryra ähtiýaçlyk gawat gelmeýär. Sebäbi olaryň puly uzak wagtlap durýar. Men pulumyň sarp edilip şol wagtym ýygyna gelmegi isleýän. Bu aýlagyň tiýitligi. Maýa goýanymdan soň pulum näçe wagtdan ýygyna geler. Ähtiýaçly oýjylar puly goýýarlar we onu unutýarlar. Men baý kakam, sen işçileri sözünden tanap bilersin. Sebäbi olar hemişe şol bir söz aýdýarlar diýdi. Men ýeňillikli, anamdar, howpsuz iş gözleýän, hemişe. Ýene aýdardy. Sen hakyna tutmaýan ýönärmenlerem tanap bilersin. Sebäbi olar aýdýar. Siz maňa planşa tölemeli, men 6 öterim tutum tutýan. Adatçy bolmaýan emlak boýunça brokerler şeýle aýdýar. Ya meniň hyzmatym sagatyna $100, ýa-da men bu iş planşa aýdýan. Bu adamlar üçin wagt bu pul. Biznes eýeleri aýdýarlar. Men akylly adamlar gözleýän. Maňa hünärmenler gerek. Olar ýene bir biznes açmak üçin öňe hereket edesi gelýär. Olarda ören köp korporasiýa we bu da olaryň ören tapawutlandyrýar. Amaýa daraýdy. Maňa maýamyň üstüniň bir dejesi gerek. Keçi biznesiň eýesi bilen uly biznesiň eýesiniň arasynda ýönekeje tapawut bar. Eger uly biznesiň eýesi hem bilen dogry edip kompaniýa gurup bilse, ol biznesden ünsün soğup biler. We ol ýok wagty onsuz kompaniýa hasym gowy işler sebäbi kompaniýany başarjan adamlar dolandyrýar. Keçi biznesiň eýesi şol biznesde garsa ösmese onuň gerdejeleri köpeler. Eger işgärler säwlik goýberýän bolsa, ol hemişe hem berade gödäwçilik etmeli bolar. Olaryň arasynda tapawut esasan şunna. T bilen B-niň arasynda tapawut olaryň pikiriniň ölçeginde. Meselem adamlar ýanyma gelýär. Men hamburger satýan dükançyga çatym gelýär. Bary ekejemi. Ine Ray Kroc hamburger satýan restoran bütün dünýäde açdy. Tapawut görüşde ölçeg hem de dolandyrjylyk ukybyna. Olar ören tapawutly adamlar. Bu tapawut olaryň duýuşundan geçikýär. İdäki adamda iň ýokary duýgy gorky. Sebäbi ol howpsuzlyk hakynda pikir edýär. Howpsuzlyk ýüregine ornaşan. Bu adamlar bolsa gorkan. Bu ýerdäki adamda ýeterlik anam ýok. Bular iýinçe käriňe gelir. Olar öz işinden hemmeden köp lezzet alýar. Olaryň öz wagtyny we bütün durmuşyny dolandyrýarlar. Bu da olara ýaraýar. Esasan bular iň ýokary hakky ýylla $5,000 çenlik adam bilerler. Diňe wagt bu pul bolan üçin. Bu ýerde siziň gazanjyňyň çägi ýok. Ýene bu adamlaryň pikir garaşyna el tapawutly. Maýadarlar bir tarap garaşly. Dogrusy duýgu taýdan. Hakyky maýadara bazar ýokary ösýän ýa aşak parksız. Sebäbi ol islenlik ýagdaýda pul gazanýar. Bu hakyky maýadar. Ol bilýär ýeňleş bu uçuşyň bir bölegi. Pul dolandyrys kitaplarynda onu nähil etmeli aýdylýar. Maýadar bütünle bir tarap. Bu ýerdäki adam kanagat bilen tapawutlanýar. Bu bölekdäki adamlara edil şol wagt tölenmegi wajyp. Bu ýerdäkiler uzak wagt puluny alman biler. Meselem 3 ýyl. Kompaniýa maýa goýmak üçin ýututýanlardan soraýan. Siz 3 ýyl murt işletmede gelýärmi? Ýok. Onda maýa goýmaň, sebäbi siz henüz öz garaşyňyzy ütkendiňiz. Bu döwürde hem işçi hem maýadar, hem hünärmen hem maýadar bolmaly. Ýagny kvadrantyň iki tarapynda hem bolmaly. Siz bu ýerdemi ýa däl wajyp däl, siz maliýet taýdan garaşdyryp bolmak isleseňiz, şu günden maýadar bolmaly. Şoň üçin ählilat ýönekey. 10 ýaşyndan başlap şu ýere gelmek üçin muny öwrenip başladym. Netijede şu ýerde de galdym. Göňe ýetirin. Men pulum men üçin işleýär, men oň üçin däl. Bu duýubinden tapawutly garaýyş pikir ediň. Şeýle-de iň baý adamlaryň oýnaýan oýuny bar. Bu oýun baýymak üçin iň gowy usul. Bir gün baý kakam Gavaý adasyna ak çägir kenarly iň gowy ýerleriň birini satyn aldy. Sen muny nädip başardyň diýdim. Onda henüz beýle köp pul ýokdy. Nädip beýle gymmat ýer satyn alyp bildiň? Menim özüm onu alyp bilemok. Onuň bahasy $10 milyon göregi. Men onu özüm satyn alyp bilemok. Ýöne biznesim başarýar. Bu iň goly sirlaryň biri. Men biznes töretmegi öwrenmegiň sebäbi biznes maňa maýa goýmagy mümkinçilik berýär. Men özüm onu başarmaýan, men onça gazanmaýan. Ýöne men kompaniýam gazanýar. Baýlaryň artykmaçlygy. Şeýle düzgünma. 90-10.
Ýöne koýdudun. Bu 10 götürüm adamyň hemişe 90 götürüm pul gazanýanyny anladýar. Her kişinin baý bolmak üçin öz garaýşy bar we bu sizin maşgalaňyzda jemgyýetiň üstü bilen aňyra goýuldy. Mektepde size biznesin eýesi bolmagy öwretmediler. Size işgär bolmagy, baýlar üçin işlemeyi öwretdiler. Baýlar bolsa mundan ifrat peýdalanýarlar. Olar pikir alýarlar, akylly adamlar jemleýärler we uly bir karhana döredýärler. Şeýdip, olar üçin maýa goýan biznes emele gelýär. Eger öz biznesi arkaly maýa goýan bolsa, onda salky takynda kanunlar olaryň peýdasyna. Ene baýlaryň etip hakda baýaýa. Olar B we M kvadrantyň üstüne maýa goýan üçin A salgy töleýär. I we T'den maýa goýmak kanundan peýdalanmak maýa goýmak. Amerikada 1943-nji ýylda hökümet öz pulunu alýança işgäriň öz pulunu almajaklygyny ýola goýan salgyt kanun kabul edildi. Sizin aýlygyňyzy ýokarlandyrsalar, hökümet hem köp alýar, hem işe. Siz $1 milyon gazansaňyzdan bary bir salgyt töleýäňiz. 1986-njy ýylda lukmanlara, buhalterlere, kadalara we beýle kunärmenlere degişli ýene bir kanun kabul edildi. Kanun olaryň zyanyna üýtgedi. Baýlar üçin bolsa kanun hiç wagt üýtgemeýär. Hutça sebäpden baýlar hasan baýaýar. Baýlar üçin gurnulan kadralar bilen oýnamaly. Sebäbi olaryň öýde onu gurnaýarlar. Baýlaryň tudawy. Köp pulum meni baý etmejegini 20 ýaşlarymda düşündim. Şol wagt men millioner boldum. Bu da men beýnime urdy. Siz köp pul gazanaňyzda akylda ekeniňiz artandyr edýäňiz, aslynda ol pese düşýär. Mende türlü gymmat sport ulaglary, baýlyklar bardy. Sebäbi men millionerdim. Ýöne pulum artdygyça şonça da kütelýärdim. Köp pulum meni hasam garyplaşdyrýanyny düşündim. Näçe gazanýanyňyz möhüm däl. Esasda nähil sarp edýäniňiz. Men ýylda 500 000 gazanýan Arizona lukman tanýan. Emma ol 520 000 sarp edýär. Baý kakam aýdardy. Ulu jaýda ýaşap, owadan ulagyň bolup gymmat baha eşik diýseňem, bu seniň baýdygyny anlatmaýar. Sen şeýle baýlyk bilen bankrot bolup bilersiň. Şeýlelikde men ulak wagtlap maliýe garaşdyrdygyna eýe bolmak üçin nädip aktivler almalydygyny öwrendim. Maksat hiç wagt pul üçin işlemelikdi. Meni pul bilen üçinetjek aktivler satyn almagy öwrenmekdi. Aksiýa, karz, goz bolmaýan emlek ýa biznes tapawdy ýok. Siz ne derece baý bolup bilýär? Mesela siz öýlenen ýa durmuşa çykan, siz işleme goýsaňyz näme bolar? Biz aýalym bilen işlem zok. Ýöne girdiç gelipdi. Sebäbi ol biziň işlemegine bagly däl. Orta dereceli adam ähli aktivleriň aslynda passivdigini işlemesini goýsa düşünür. Baý kagamyň aýdyşýary aktivler sizi ekler, passivler bolsa sizden eklenir. Adamlar tölegini geçip bilmeýän üçin işi goýup bilmeýär. Onda baýlyk näme ölçenýär? Siz işlemen ne derece ulak ýaşap biljeğine göre ol gün ýa ýyl ýagny wagt bilen ölçenýär. Men 94-nji ýylda işden galanda baýlygym çäkdi. Sebäbi maňa gereginden artyk köp pul gelýärdi. Bu da garaýşyny okady. Birun kakam aýtdy. Sen öz hususy biznesiň pikirini etmeli. Sen haçanda işgär bolanda başga biriniň biznes hakynda pikirlenýär. Baý kaka garip kaka kitabynyň seminaryna birinden "Senin biznesiňiz barmy?" diýip sorandy. Ol "Hawa, men bankier" diýdi. Bu sizin käriňiz, biznes däl. Eger sizin biznesiňiz bolsa, siz onda maýadar bolmaly. Ýagny has köp pul getirýär, aktiw pul goýmaly. Bize mektepde öz biznesimiz hakynda däl, başgalaryň biznes hakynda pikir etmeyi öwretdiler. Size aýtjaklarym öz biznesiňiz hakynda pikirleniň, şonda baý bolarsyňyz. Girdejileriň we çykdyjylaryň dogry hadaplançy. Baý we garip kakam arasynda tapaw üçin garip kakam hemişe aýdardy. Ýokary hak töleýän näme tap? İş. Bu ören ters ýol. Sebäbi ýokary aýlykly işte ýokary halyklara borçlanýar. Baý kakam ýokary aýlyk diňe orta sınıf üçin üstünlüğün açar diýerdi. Ine orta sınıf adamyň düşünjesi. Baýlar näçe gadanýanyň dälle, näçe ýygnaýanyň möhümdigini bilýär. Pulu saklamagy başarmaly. Näçe gadananyň däl, näçe ýygnanyň möhüm.
Muňa girdejin çykdaryň hasaplanjy diýilýär. Aktiv satyn almak üçin siz näçe pul aýryp bilýäňiz? 30 götürümden az bolmaly däl. Eger $1000 gazansaňyz azandan $300 maýa goýulmaly. Muny etmek islemeseňiz şoňa seredin. $1000 gazansaňyz siz aktiv almagy $300 aýyrmaly. Orta derejeli adam näçe aýrýa bilýäňizmi? Hiç da. Ine näçe ol garyp. Ol aslında köp gadanýa. Oňa bütün ömrüne gowy iş tapmak üçin uniwersitede girmeli. Şonda köp gadanyrsyň diýip goýup gulagyna uýdurlar. Seýa ol köp näme satyn alar? Ondan gitdikçe köp pul alýan passivleri. Garip kakam hemişe aydardy. Men köp gadanýan. Vay kakam, men köp ýygnaýan diýerdi. Ulu tapaw çeýlemi? Gaty uly, esasanam uzak bolýar üçin. Esasy da şu sebepde näçe ýygnaýandygyň. 3 kapelka. Men sizin baýak biljeňiz suwdy diýen bir oýun bar. Henir keçiken baý kakam şeýle zadyň 3'üni berdi. Bu näme? Kapelka. Eger baýasyňyz berde şundan 3'üni satyn alyň. Bu baýadan ber pikirlenmek üçin bar gerekli. Ene birinci, ikinci, üçüncü kapelkalar. Biri ýygnamak üçin, biri maýa üçin, biri bolsa haýyr sahabat üçin. Bermek ören wajyp. Şuň çögüt kabul edip siz baýlygy saýlaýaňyz diýersiňiz. Bu ören aňsat. Ýöne bu, şu neçenli ähli günleriň netijesidir. Şoň üçin şuň $1 aýryň. Çeýdibem diňe hepde de bir gün däl, her gün edin. Beýniňizde öwrediýän zadyňyz baýaly, näçe ýygnaýanyňyz pikir etmek. Indi diýelim, şu gün maksimum aýryp biljeňiz bary ýok $1. Ajaýyp. Näçe muktar goýanyňyz däl, aslında şunu edýäniňiz wajyp. Siz sportlarla gatnaman, bir günni Arnold Schwarzenegger ýaly bolup bilmersiňiz. Beýle bolmak üçin köp ýyllaryň dowamynda ýyly giderli gatnamaly. Indi sizin haýsyňyz şu günden başlap ömrüňiziň soňuna çenli her kapelka $1'dan günde $3 aýryp bilersiňiz. Gören oý, hemmeleri başarýar. Köp adamlar muny etmediler. Sebäbi bu bir uçaçyk iş. $1 kapelka düşenden soň ömrüňiziň soňuna çenli sizinki. Sizden soň indiki nesle galar. Orta adam sınıfları bolsa kapelkany döwmek üçin bir bahana tapar. Sen düşüneňo, maňa pul gerek boldy. Näçe pul goýanyňyz däl, siziň endiňizde garaýşyňyzda öwrülmek zarur. Şoň üçin şu günden başlaň. $1'dan. Indi nolup goşalyň, on edeliň. Munda da adamlar bu da beýle bir kynal diýerler. Günde $30 aýyrajak boluň. Ýürek urşuňyz güýçlendimi? Bary ýok bir nolup goşsagan bu siz üçin hopuk durjak. Siz o pulu sarf edesiňiz diýilýär. Eger kimi $10 ýeňil bolsa, onu 100 edin. Ýüregiňiz hassa çaldyrar. Käbiri, bu aňsat men başararyn diýär. Onu 3000 edip boýun. Ýene daýdyan. Mesele pulla däl, höwesiň hemişe bolmagyna. Ene bu pul hiç wagt sarf edilmeýär. Ene bu pulu siz emlep aksiýalar satyn alýaňyz. Abardan tersine bolaýda muny ýitirben bilersiňiz. Ama onu hiç wagt ýitirmersiňiz. Bu pulu siz haýyr sahabat üçin berýäňiz. Men onu möhüm hasapdan ýerime sadaka maktatly berýän. Baý kakam bu puly wadatkana bererdi. Garip kakam hiç zat bermedi. Haçan özünde pul bolar, şonda bererin diýerdi. Şoň üçin hem garipligine galypdy. Garip kakam işin howpsuzlygyna ananardy. Baý kakam bolsa maliýe howpsuzlygyna. Indi maliýe howpsuzlygyna nädip getmeli? Ören ýöneköy. Şu 3 kapelkan kömegi bilen bu düýüp ören
goýum maýa we hayır-sahabat. Maliýe howpsuzlygyny şeýdip başlanýar. Şundan başlamaly. Men edil şeýdip başladym. Bilseňiz, bu maňa ýaraýady, baý bolmak ýaraýady. Bähwetli towdan näde tapmaly. Indi men näde tejribe toplaýanym we bähwetli towdan nähil tapýanym hakynda. Aýalymdan soraň. Gowy bolmaýan emläň birini satyn almadan öň men olaryň näçesini teljerýän? 100. Şert şeýle. Bir zat satyn almadan öň men adyndan 100 sowdan teljerýän. 100-den birini satyn almasam täzeden başlaýan. Şeýle baglançyk. 100-de biri. Ene näde sowdan tapýan? Pulum bolmadan näme derdim? Bary bir sowdany göllerdim. Men türgünleşdim, tejribe topladım. Käte aýdýarlar. Realtora bardyk, bir obyekt tapdyk we satyn aldyk. Näçe obyekt gördüňiz diňe şu? Maýadarlar dälle, akmaklar. Bu maýa goýmaklygyň akylsyz usuly. Bazar trendlerini bilmegiň, narha we beýleki bazar ýagdaýyna düşünmegiň ýekete usuly 100 sowdan teljermek. 100-sinden 10-syna teklip edýäňiz. Sebäbi galan 90-y bähwitsiz. Sowdan teljerýärken siz akyllanýaňyz. Her täze sowdada men gitdigiçe köp zady öwrenýän. Maýa goýjak 10 sowdamdan 3-si alalaşdy. Bu Doktor Dolf de Rozanyň düzgüni. Gozgolmaýan emläň ustady. Olaýdy, eger bu ýerde altyryp dursa, onda näme aňladyr? Siz aşy köp pul teklip edýäňiz. Diňe 3 satyjy alalaşar ýaly siz arzanlady soramaly teklibiňi de azaltmaly. Men şu kadada saklanmağa çalışan we netijede 300-den iň gowy bir obyekt satyn alýan. Adamlar men bunu näde öwrenmeli diýe. Ýöne koýjy. Siz köp sowdan teljermeli. Pikir edin. Men 50 000-den gowrak sowdan teljerdim. Ene men näde bakyllandym? İş gözlemäge direk men sowda öldürdüm. Biznes satyn alanda da şol bir zat. 113 bir. Aksiýa satyn alanda 100 kompaniýany teljerýän. Şol bir zat. Sizin hemmäňiz muny edip bilýäňiz. Muňa tölemegim gerek däl. Özüňiz meşgul bolup bilýäňiz. Bu mut. Ene maňa maliýe howpsuzlygyny näme berdi? Garip kakam näme berdi? İş ýeriniň howpsuzlygyny. Gorky. Köp adam wagtyny baýamaga sarp etmeýe, köpler üçin bolsa maýa goýup ören tögekçilikli gorkuly zat. Hatda peýdal sowda görselerem olar gorkýa we ýa-da çekilýär. 10 biznesten 9'a garip düşerip kän aýtdylar. Ha, o dogry. Olaryň köpüsi şowsuz. Ýöne bir ýer şowly. Men 2 gerek garip düşdüm. 2 gerek şol 9'dan biri boldum. Ýöne bir gün 10-ja düşdüm. Garip kakamyň iň uly ýalňyşlygy islenlik wagt geljekki şowsuzlygyň sebäbini gün aýdyp bilerdi. Birinji gerek garip düşende bir ýel töwere ören erbet boldum. Bu elhençdi. Milyonlarça pulumy ýitirdim. Anam maçdy. Men ýene öýsiz garip düşdüm. Ahaçanna aýagy alanda hasam güýçlendim. İkinji gerek garip düşende 6 aý töwere usypes geldim. Ha, üçünji gerek men ýeňdim. Kayın döwürlerde garip kakam sen utulluň diýerdi. Baý kakam bolsa sen entek az utulluň. Ene nähil tapahut. Şeýle de baý kakam aýtardy. Şowsuzlyk bu üstünlüğin bir bölegi. Şowsuzlykdan gaçan adam üstünlükden hem gaçan. Sizin iň köp çykdyryňyz sizin sarp edýäniňiz däl. A gorky ýaraly kazanmaýanyňyz. Baý kakam gorky nähil öwretdi. Şeýle açyp görkezdi. İlki başta utul we öwren. Utuljoňyzy bilseňiz, şol wada utuluň. Uzagy çekmeň. Seher her gerek ýalňyşaňyzda siz akyllanýaňyz. Elbetde mundan tapa galsaňyz. Çoň üçin aýdýan mümkin bolýança ýer, ýöne bolýandan az utuluň. Aýalym bilen maýa goýmaga täzeden başlan ilkinji töwdamyz $45.000 İlkinji ýerde $6.000 goýdy. Bu sowdanda utulan bolsak biz hasam akyllanardyk. Ýöne utulmadyk, çägimizi giňeltdik, sowdamyzy hasam artdyrdyk we şowsuzlygy umyt etdik. Hemmeler şowsuzlykdan gaçjak bolýar. Ha men oňa duşmak isleýän. Ol men
hasam akıllandırýar. Şeýdip men öz beýnim täze zatlar öwrenmäge gatjam. Men ýalňyşlygymy inkar edemok, olary kabul edýän. Men ýalňyşymy düşünýän, sapaga alýan we ýolumy dowam edýän. Soňky ýerek ýatladyň. Siz çörügüt kabul etmeli. Men keçije bolan çykan diňe kimi diňlemeligimi saýladym, häzirem saýlaýan. Her gün ýerden oýanýan we saýlaýan. Şonuň üçin öz saýlawyňy dediň. 30 minutda baý bolup bolmaz. Emma 30 minutda pikirleri baý bolmagy kömek etjek pikirlere üýtgedip bolar.